Dünya Mahsa Amini barada gurrun edýär. 13 sentýabrda Iranyň döredän ahlak polisiýasy tarapyndan baş örtüsü talaba laýyk däl bahanasy bilen tutulan 22 ýaşyndaky Mahsa Amini tutulan ýerinde ýagdaý erwetleşip hastahanaya ýatyryldy. Ýatyrylan hastahanasynda aradan çykan Mahsanyň infarkt geçirendigi aýdylýar. Tutulmanyndan öň polisiýa tarapyndan köpçülikleriň öňünde agyr bir şekilde urulandygy aýdylýar. Mahsanyň ölümünden soň Iranlylar köçelere döküldüler we onuň ölümüne sebäp bolan ahlak polisiýasyny günäkärlediler. Protest eden ayallar başlaryndaky örtükleri aýyryp ayallara garşy edilýän hasyşa garşylyklaryny görkezdiler. İslam ady astynda ýöredilýän ahlak polisiýasy guramasy Irandaky aýallaryň erkinligini we insany haklaryny çäklendirýär. Ayalların geyinişinden başlap gürlöýüşüne çenni gatyrşýan gurama halkary derejedäki insan haklar guramasy tarapyndan hem ýazgarlyp gelinýär. Türkiýede ýaşaýan Iranlylar hem İstanbulda Atatürk'ün heykeliniň öňünde Mahsanyň ölümi bilen baglanşykly protest gurnadylar. Sebäbi Atatürk din ady astynda bastyrylan aýallaryň erkinligi üçin göreşen şahsiýet hökümünde kabul edilýär.